satyn alynan akyl. Bir var eken, bir ýok eken. Kadim zamanna bir garyp är aýal bar eken. Bular giýje ünni har surup işlese de iki sany çağlaryny hemekläp bilmän gara öne galyp ýörünmüşler. Günleriň birinde är aýalyna: "Men başga oglary aýlanyp göreýin. Munymyzdan düşeňitliräk iş tapsam göçüp gideli" diýen. Aýaly: "Är getse bagtaçlar" diýipdirler. "Gitsen git, aýlanyp gör. Belki gowy eklenç taparsyň" diýipdir. Garyp goňşularyndan 3 täňe kard alyp ýola düşüpdir. Bir näçe oglar aýlanyp iliň nähili eklenç etýänini görüpdir. Ýöne hiç şerde de bol eliliniň ýoklugyna göz ýetirip öz iline aýdypdyr. Ol ýolla bir aksakkal adama duşup hal-ahwal soraşypdyr. Özüniň eklenç gözläp çykanlygyny aýdypdyr. Ýaşlynyň näme kär etdiğini sorapdyr. Aksakkalaňa: "Akyl satýan oglum, başga eklençden galym" diýen. "Akyly näçeden berýän?" Bir teňe." Garyp oňa bir teňe beripdir böli aksakal. "Günüň ýaşan ýerine ýat" diýen. "Barmy şu? Hawa bir teňe düşýän şol." Garyp ýene bir teňe beripdir bolyn goja. "Myhman bolan ýeriňde ýarym giýjeden soň ýat" diýen. Garyp üçünji deňesine uzadypdyr. Goja teňäni alyp: "Bir iş edende hoglukma, oýlanyp aňyrsyna göz ýetiribet" diýipdir. Garyp barja pulny harçlap goja bilen sagurlaşypdyr da ýoluny dowam etdiripdir. Ol gün ýaşanyna bir owanyň çetinden baryp bir kempiriňde myhman bolypdyr. Gojanyň akylyny ýatlap, "Ýarym giýje geçenli ýatmandyr. Giýje ýaryma ýetiberenne daşarda bir hoşuşy ses eşitdir." Garyp ýuwaşlyk bilen ýerinden turup derejeden syňlasa, iki sany adam 5 düýe ýüpek parçany getirip kempiriň agylynyň daşyna üýşüp duran dersiň aşagyna süsdüripdirler de üstüne çöp çalam taşlaşdyryp gidipdirler. Garyp muny kempire de aýtman ýerine açyp ýatypdyr. Ertir şanyň ýasawullary: "Kimiň myhmany bar bolsa, kim del adam görse, köşk alyp barsyn" diýip owa aýlanyp başlapdyrlar. Del adam bolsa köşk eltilipdir. Kempirem garyp alyp barypdyr. "Paşa, plan ýurtdan gelen awraýly söwdaýaryň 5 düýe ýüklü parçasy owurlandy. Hay sen alan bolsaň aýt, bolmasa hamyňyzy küle serdirer" diýip ýygynanan adamlaryň hemmesini haýbat atypdyr. Hiç kimden ses çykmandyr. Garyp: "Onu özüme alamak, alany tutup berip biljek däl. Ýöne harytlat tap bereýin" diýipdir de onuň gömlen ýerini gökledipdir. Paşa oňa maşgalasy bilen bir ýyl güzaran görer ýaly altyn beripdir. Garyp onu alyp "Söwda jüpüne düşdi" diýen. Paşa: "O nähil söwda?" diýip mümkürlük bile sorapdyr. Garyp oňa akyl söwdasy hakda gürrüň beripdir bolyn paşa gülüp hedil edinipdir. Oňa ýene bir gysym altyn beripdir. Boş juwy altyndan dolandan soň garybyň göwüni göterilip bazara ýürüpdir. Dili süýjän garyp nar satyp oturan biriniň ýanyna baryp: "İşsizlikden elim giýjäp dur, ýaşuly. Hyzmatdar bolsa aýt,
Mud edip bereýin diýişdiriberenmiş. Bu şadiýan ýigit nar satan goja diýsen ýaratdyrdy. Hakkymy üstüniň sagwaly bilen bererin. Geç hany terediň başyna. Men bir ýaýlanyp çaý içeýin diýen. Garip gojanyň naryny satyp beripdir. Iň soňuna gedek gelende goja bu çağalaryna diýip 10 saat nar beripdir. Garip o ýyllan boýla nar dadyp görmeýän çağalary gözüniň öňüne gelip begencine ökçetire degmeýän ýaly yeňil ýörap bazar aýlanypdyr. Goňşularyna sataşyp ýanky narlary çağalaryna iýeripdir. Goňşusy olary garybyň aýalyna getirip berenne çağalary günüňiz zat dätmän aşlygyna uglap galan eken. Aýal narlary alyp çağalaryny oýarmaga ýüregine döwüp barşyna naryň birini ýarypdyr weli görse onuň däneleri altyndan eken. Aýal derrew narlary oslanmajak bir ýerde gömüpdir. Özü bazara gatnap olary ýuwaş-ýuwaşdan harşlapdyr. Owalaryň naky atly baýynkydanna gowy çaý gurdurypdyr. Töweregine baý ekdiripdir. Çağalaryna işek goýunyň etini ýdiripdir. Şahzadalaryň giýýän libasyny giydiripdir. Aradan 4 ýyl geçen soň garip dolanyp gelipdir weli öz gözüne özü inanmandyr. Ol uzakdan bu tutum görüp aýalym bir tüccar baýa ära barandyr. Ony ýyl ýatandan baryp öldüreýin diýen netijäge gelipdir. Bagyň içine gidilenipdir. Ýöne birden gojadan satyn alan 3-nji akyly ýadyna düşüpdir. Dogrudan hem munyň magadyna ýetmän etşek bolup beren işim neteňet diýip dogry öýüne baryp aýaly bilen salamlaşypdyr. Giň göwrümlik bilen hal ahwal soraşypdyr. Aýaly onuň gujagyna dolup altyn dänen narlar hakda, çaý goýduryş hakda, ona sabyrsyz garaşanlyklar hakda gürrüň beripdir. Garip yalandan begenen bolup, meniň ýiberen narlarymyň hemmesini harşladyňmy diýen. Bu zatlar üçin olaryň ýekeje harç boldy. Galan 9-ny özüň gelerine goýdum diýip olaryň gömlen ýerine görkezipdir. Garip narlar köw alyp birini ýaryp görse, dogrudan hem onuň däneleri altynmyş. Aýalynyň pirişde ýaly päkligini gören garip, men bular gömüp goýdyňa ýibermändim. Elini soğuk suwa urman, şaýaly ýaşa diýip ýiberipdim. Ine ýene getirdim diýip bir wagtky paşanyň beren altynlary bilen soňky 4 ýylda gazananlaryny hem aýalynyň eline beripdir. Aksakal gojadan satyn alan akylynyň arkasyndan ak yürekli aýalynyň göwnüne degmeýän sypanyna begenip 3 gije ünlüýüz toý beripdir.